Türkmenistany dolandyrýan maşgalanyň öz maksatlary üçin raýat uçaryny özgördüp bedemek maksadyna döwlet pulundan uly mokdarda çykdyjy edenligi baradaky hatabat türkmen jemgyýetinde reaksiýa döretdi. Türkmen News gündogor media we guramaçylykly jenaýat we korrupsiýa maglumatlary taslamatynyň bilelikde çap eden hatabatynda ilatyň aglaba bölegi garyplykda ýaşaýan Türkmenistanyň prezidentiniň VIP flotunda peýda bolan 5-nji uçaryň arkadagyny gyýdy Oguljahan Atabaýewanyň ýurdun syýasy sahnasyna çykan wagtyna gabat gelenligi bellendi. Oguljahanyň kaşan uçary ilatda diňe gahyr gadawy artdyrdy diýip azatlyk bilen pikirini paýlaşan türkmenistanlylar belliýär. Kaşan uçary baradaky habar bilen bagly uly nägilelige ulaşan pikir alışmalarda raýatlar birinji maşgalanyň döwünden halkdan üzgünligine açaçan göz getirdiler diýilýär. Jurnalistler toporunyň geçiren deriňewine gatnaşan Türkmen News neşriniň redaktory Ruslan Mätiýew Hatabatyň Berdimuhammedow maşgalasynyň döwlet puluny öz bähwitleri üçin gizliň ulanýanlygyny ýene bir gezek tasdiklandygyny belledi. Вызывает возмущение то, что семья Berdimuhammedowyň maşgalasynyň uçary raýat ulaglarynyň sanagynyň gizliň çykaryp onu öz üçin uçýan köşke öwürmegi nägilelik töredi. Munyň gizliň edilenligini aýratyn nagtamaly. Görşümiz ýaly inni bu kaşan uçardan Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň gyýdy Oguljahan Atabaýewa has köp peýdalanýar. Asliýetinde onuň döwlet üçin ähmiýetli hyzmatynyň ýokdugy, diňe arkadagyň gyýdy bolan üçin peýdalanýanlygy nägilelik töredi. Ýatlasak ol işe girşenni meýletinlik esasyny başlapdy. Она работала на общественных началах, то есть волонтерила как бы. Diýip Mätiýew Azatlyk radiosuna beren interwýusunda aýtdy. Garaşsyz deriňe çap eden jurnalistler Türkmenistan howa ýollarynyň Boeing 737-700 kysymly ýolagçy uçarynyň 2023-nji ýylyň dekabr aýynda Aşgabatdan Birleşen Ştatlara baryp gaýdan soň kaşan özgördülip Berdimuhammedow maşgalasy tarapyndan ulanylýan VIP uçarlaryna 5-nji bolup goşulandygyny anykladylar. Deriňewde uçaryň kaşan özgörüşlikleri ýurdy dolandyrýan maşgalanyň syýahatlaryna degişli maglumatlar we ulagyň uçuş taryhy gözden geçirildi. Ruslan Mätiýew deriňewiň uçary özgörtmek üçin $40 million golay çykdyjy edilmeginiň anyklanandygyny belledi. Jurnalist Atabaýewanyň mätäs çağalara ýardym bermek boýunça Haýır Sahabat fonduna ýolbaşçylyk edýänligini ýatlatmak bilen uçara sarp edilen pula ähli çağalara hakyky kömek edip hususan da olary daşary ýurtlara äkidip özel medisina hyzmatlary bilen döwletiň hasabyna bejerip boljakdygyny nyktady. Они могли бы всех больных детей Туркменистана, вот прям буквально всех, вывести на лечение за границу. Потому что чуть что случается в самой семье, сама семья обращается за рубеж. Ездит в Мюнхен, ездит во Франкфурт. Maşgala öz saglygyny Germaniýada bejerýär. Diýmek olar öz saglygy saklaýyş ulgamyna ynanmaýar diýip Mätiýew sözüniň üstüne goşdy. Кто такая Oguljahan Atabaýewa, чтобы у неё вот был вот такой летающий дворец? Oguljahan Atabaýewa kim? Kaşan uçara eýe bolar ýaly. Näme üçin ony harly şäp bägül desteleri bilen ulag kerweni bilen garşalýarlar. Ol döwlet üçin näme etdi? Gynansak da şeýle sowarlara jogap ýok. Şonuň üçin biz öz deriňewimiz bilen Türkmenistanyň raýatlarynyň videomuzy gören soň pikir edip başlamagyny isleýäris. Те жители Туркменистана, которые посмотрят это видео, они задумались. Diýip Ruslan Mätiýew Azatlyk radiosuna aýtdy. Garaşsyz mediada prezidentiň aýal dogany Oguljahan Atabaýew üçin ýöriti taýýarlanan kaşan uçur baradaky maglumat türkmen jemgyýetinde uly nägilelikli we tanqidi pikir alışmalara getirdi. Yerli ýaşaýjylar şol sanda ýurdun ulag we aragatnaşyk puwdaklarynda zähmet çekýän raýatlar, şeýle hem zähmet migrantlary we olaryň ýakynlary birinji maşgalany ýurtdaky hakyky durmuşdan aýry başgalykda bolmakda aýplap ýurtda emele gelen syýasy ykdysady doňoklugyň geljegini uly soragy astyna alýarlar. Her gün yüzlerce raýatlar nobaty durýarlar. Ýöne tanış bilişe araçy tapmadyklara hiç şili ne ýurt içine ne de sanlyca halkara reislere bilet tapdyranok. Oguljahan Atabaýewa şahydy kaşan şahsy uçurda gezip ýörke adat raýatlar orta ýolda sergezdan. Dip aeroport işgäri öz pikirini paýlaşdy we ýurtda emele gelen 7 bilet gytçylygynda gönüden göni ýurt ýolbaşçylarynyň syýasy emelsizliginiň we biparklygynyň
ýatanlygyny bellädi. Bilet we reis meseleleri Prezident Berdimuhammedowyň ýa onuň kakasy Gurbangulynyň dilinde bir söz bilen bitip duran mesele ahyryny ýöne şunça wagtlap şu meseleni görmezligiň aňyrsynda ýa uly biparklyk ýa-da syýasy emelsizlik ýatyrdy. Ol aýtdy: Vilayetlerdaky çeşmeleriň en çemeti ýurt içindäki has hem çetki etraplaryň we owalaryň merkez bilen ula gatnawlarynyň gitdigiçe yaramazlaşýanlygyny belliýärler. Kerkide aeroport gurulup ulanılmağa berildi. Yönü näme üçindir günde diňe bir gezek, ol hem diňe aşawada reis bar. Türkmenbaşy, Daşoğuz, Balkanabat ýaly has uzakdaky şäherlere hiç şeýle uçur gatnawy ýok. Şeýle hem aeroport bilen Kerki şäheriniň, şeýle hem syýahatçylyk merkezi bolan Köýtendağ etrapy bilen hiç şeýle awtobus ýa şäherara otly gatnawy ýok. Aeroporta gelmek we ondan gitmek ilat üçin uly mesele. Oğuljaxanyň kaşan uçary ilatda diňe gahar gazabı arttyrdy. Dip aviasiýa işgäri gurrun berdi. Mariniň aviakassalarının öňünde uly nowatda duran raýatlaryň en çemetiniň habarçymyda aýtmagyna görä, Oljahan Atabaýewanyň kaşan uçary baradaky habar uly nägilelik bilen kabul edilipdir. Eýem 2 aýdan bäri Aşgabat Kazan uçaryna bilet alyp bilmän gatnap ýörün. 2 aýyň içinde özüm ýaly 3-4 sany migrant oglanlar bilen tanışdym. Olardan başga aeroportda günne unasy bilet gözläp halis ýadan ençime gelin ýyllary hem görýär. Oğuljahan sağ ideali gelip ýör öz kaşan uçaryny. Adaty türkmene dawy Kazany bilet tapdyranyk. Muňa azap arkadaly türkmen sanýerler. Dip etrap ýaşaýjysy gurrun berdi. Habarçymyza görä uçar biletlerini satyn almak üçin nowatda duran raýatlar bilet kynçylyklary bilen bagly nägileliklerini açaçan aeroport administrasiýasyny bildirenlerinde prezidentiň aýal doganyny açyk agzap geçerler. Hırindiki nowatlarda ýadan gahar gazaba menen raýatlar kassanyň we aeroportyň ýolbaşçylaryny açaçan Oğuljaxana VIP uçar tapylýarda biz halka birnäçe aýlap bilet tapdyrmazmy diýerler. Men hem hut şu soragy berdim, ýöne administrasiýa adamlar muny arkadagdan baryp soraň, bize bilet berilmese size nädip tapaly diýen ähengde jogap berýärler diýip çeşmeleriň ýene biri gurrun berdi. Aşgabatyň halkara aeroportundaky çeşmeler hem ýeti bilet ýetmezçiliginde içerki we halkara reisleriň ören seýrekliginde ilkinji nowatda birinji maşgala ýakyn emildarlaryň korrupsiýasynyň sebäp bolýanlygyny belliýärler. Oğuljahan Atabaýewanyň kaşan uçary baradaky habar ilada arasynda adalata, deňlige we kanuna bolan talaplaryny hakim güýçlendirdi diýip ýene bir çeşmeýär. Raýatlar birinji maşgalanyň düýbinden halkdan üzüňeligini açaçan aýdýarlar. Şeýle hem pikirini paýlaşan adamlaryň köpüsi ilkiler Oğuljahan Atabaýewa nähilem bolsa ynam ýa-da umyt gözü bilen sereden bolsalar, soňky habarlardan soň gahar gazap we kakasyndan uzaga gitmejekdigini belleýän teswirleri edýärler. Bu hem rejim üçin uly signal. Dip yerli synçaýdar. Halk maslahatynyň başlygy we öňkü prezident Gurbanguly Berdimuhammedow 2022-nji ýylda döwlet başyndan çekilýänligini eglan edip ýaşlara ýol bermek isleýänligini aýdypdy. Onuň ogly Serdar Berdimuhammedow şol ýyl ýurdun prezidenti boldy. 2025-nji ýylyň başyndan bäri gyýdy Oğuljahan Atabaýewa birden syýasy sakna çykdy we ýygy-ýygydan kakasynyň ýanynda peýda bolup başlady. Lebap vilayatynyň Türkmenabat şäheriniň Gök bazarynda arzan bahadan doňdurulan gäzmiş etiniň söwdasy ýola goýuldy. Munyň bilen bir wagtda hökümet çäklendirmeleri esasynda emeli görnüşde arzanladylan yerli mal etiniň bahasy gaýtadan ýokurlanyp başlady. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 13 oktýabrda Sewitden maglumat berdi. Gök bazarynyň içinde girelgelere ýakyn ýerlerde doňdurulan mal eti satylýar. Onun 1 kilogramynyň bahasy 35 manat bahalanýar. Bu ýerde nowaty durýanlaryň sany gün saýyn köpelýär. Dip ýagdaýlardan habarly Türkmenawatly ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Bazara baran Türkmenawatly aljylaryň ençemesi häzirlikçe bu ettiň söwdasynda çäklendirmäniň ýokdugyny, onuň ähli aljylar üçin el ýeterlidigini we hiliniň ganymatdygyny aýdýar. Et doňdurulan hem bolsa reňki gyzyl we içinde ýeterli derejede ýagy hem bar. Bu etten ýakyn etraplaryň oba ýaşaýjylary hem gelip alýarlar diýip Türkmenawatly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy.
aytdy. Türkmenabad şäher häkimligindäki çeşmämiz häzirki wagtda vilayet häkimliginiň İmit 3-nçilik bölüminiň Sebitde emele gelen et gymmatçylygyny we yetmezçiligini çözmek üçin döwlet İmit ammarlarynda saklanylýan ätýaşdaky doňdurulan mal etlerini satyp çykarandygyny aýdýar. Ýöne ol bu etin ätýagynyň hem çäklidigini belläp, munyň uzogy çekmejekdigini çaklaýar. Munyň bilen bir wagtda hökümet çäklendirmeleri, bahalara edilýän bir kanun gözewçilik esasynda emeli görnüşde arzanladylan yerli mal etiniň bahasy gaýtadan ýokurlanyp başlady. Bazarda hökümet tarapyndan doňdurulan etin satyga çykarylmagy bilen yerli mal etiniň bahasyna gözewçilik edýän polis işgärleriniň sany hem azarly. Netijede biz hem etin bahalaryny 100-101 manada garlardyk. Mal etini 90-95 manatdan satmaga mezur edilen günlerimizde gatyly ýetki çekdik. Dip Gök Badar'nın et satıcısı anonimlik şertinde gurrun berdi. Yatlasak geçen hepde Türkmenabadda iri ve ownuk şahly malların etinin bahasy 120 manatdan 90 manada çenli arzanlady. Şonda şäher häkimligindäki çeşmämiz mal etinin arzanlamagynyň öndürilýän önümün köpelmegi, et sowdasy bilen meşgullanýan adamlara döredilen goşmaça mümkinçilikler bilen bagly däldi. Eýsem öňden gelýän bahalara edilýän bir kanun gözewçilik bilen baglanşyklydygyny aýdypdy. Halky köşeşdirmek üçin häkimetler İçeri işler ministrliginiň yerli edaralary bilen gürleşip, etin bahasyny 90 manada düşürmek üçin bazarlarda nyrklara gözewçilik edýän polisiýa işgärlerini goýdular. Dip çeşmämiz belläpdi. Bu wakalar soňky aýlarda Türkmenistanda mal etiniň dowamly gymmatlamagy barada berilýän habarlaryň ýa-ýanyna gawat geldi. Iýul aýynda Türkmenabadda hususanda 80 manada duran çylky etiň 1 kilogramy birden 105 manada ýokurlandy. Häzirki wagtda ýurduň dürli sebitlerinde 1 kilogram etiň bahasy 120 manada çenli ýetýär. Garaşdy Türkmen News neşri 8 oktýabrda çap eden maglumatynda paýtaht Aşgabatda 1 kilogram etiň bahasynyň 175 manada ýetendigini, şol bir wagtda onuň hiliniň pese gaçýandygyny habar berdi. Azatlyk bu maglumaty häzirlikçe öz habarçylaryna tasdikladyp ýa inkar etdirip bilmedi. Bu aralykda Türkmenabadyň bazarlarynda iri we ownuk şahly mallaryň bagrynyň we ýüreginiň bahasy hem gymmatlaýar. Häzir bagryň 1 kilogramy 90 manat we ýüregiň 1 kilogramy 100 manat bahalanýar. Adatça et gymmatlanda bahasy arzan bolanlygy sebäpli köp adam malyň bagryny we ýüregini satyn alýardy. Häzir bu mümkinçilik hem aradan aýrylýar. Dip Türkmenabadly ýaşaýjylaryň ençemesi aýtdy. Azatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada Sebitiň degişli häkimetlerinden, şol sanda şäher häkimliginden, yerli sowda edarasyndan we Agzalan bazaryň administrasiýasyndan resmi tesvir alyp bilmedi. Azatlygyň çeşmeleri, yerli synçy we demiryol hünärmeni Türkmen hökümeti bilen jemgyýetiň arasyndaky üzüňeleşmäniň, kesekkileşmegiň barha görnetini duýulýanlygyny, muny adamlaryň barha açyk aýdyp başlanlyklaryny öňe sürýärler. Yerli synçy bu ýagdaýy hökümet bilen jemgyýetiň arasyndaky sosial şertnamanyň bozulmagynyň barha köpelýän we adamlary barha kän ýynjylykdan gaçyrýan alamatlary hökmünde häsiýetlendirýär. Azatlyk bilen anonimlik şertinde söhbetde şoran synçy Türkmenistany Sebitde, dullegsir goňşy ýurtlarda öňe sürilýän gowy başlangyçlaryň hem gowy täsir etmeýänligini belleýär. Onuň sözlerine görä, Iranyň metbuaty soňky bir näçe aýda Iran bilen Merkez Aziýanyň, şol sanda Türkmenistan, Özbegistan, Täjikistan döwletleriniň arasynda ýola goýuljak otly gatnawlar barada bir näçe gede habar berdi. Emma adamlar ýurt içindäki ýolagçy gatnawlaryny hem görülmedik derejede çylşyrymlaşdyran hökümetiň ýolagçy otlarynyň gatnaw meselesinde halkara hyzmatdaşlygy taýýardygyna, umuman bu hili hyzmatdaşlyga razydygyna hem inanmaýarlar. Azatlyk bilen söhbetde bolan ýaşaýjylaryň bellemegine görä, Iranyň gelip Türkmenistanyň üstü bilen Özbegistany we Täjikistany geçjek ýolagçy otlarynyň hereket etjek urundaky demiryol stansiýalary ören gözgeyni ýagdaýda. Olar bu olaýlarda kadaly halkara gatnawlaryna taýýar edilip bilinmez. Türkmen metbuatynyň habaryna görä, Türkmenistanyň demiryol ulaglar ministrliginiň wekiliýeti 6-8 sentýabr aralygyna Iranyň bolup
hyzmatdaşlyk meselelerini hususan Hatay, Kazakistan, Türkmenistan, İran demir ýolunyň hemde Aşgabat alalasy, Özbegistan, Türkmenistan, İran, umum halkara geçilgesiniň işçiligini ýokarlandyrmak meselelerini ara alyp maslahatlaşdy. Anonimlik şertinde ulaşan demir ýol hünärmen adamlaryň köpüsiniň bu hili maslahat habarlaryna diňe ýylgyryp oňýanlygyny aýdýar. Maşatdan gelmeli otly Sarax, Mary, Türkmenawat, Farab stansiýalarynyň üstünden geçmeli bolar. Emma iş ýüzünde eýem 15 ýyl töweregi İran bilen serhetdäki Sarax stansiýasynda hiç ýyly ýolagçy otly gatnawynyň hereketi ýok. Özbegistan bilen serhetdeş Farab stansiýasynda hem soňky 7-8 ýylda hiç ýyly ýolagçy gatnawy amala aşyrylanok. Netijede bu stansiýalardaky demir ýol gümrük bölümleri bir eýem yapyldy. Hatta bilet kassaları hem yapıldı. Dip demiryol hünärmen aýtdy. Onun sözlerine göre Türkmenistanyň inni çäre gasyr wagtary hiç ýyly halkara ýolagçy otly gatnawy ýok. Kuç sebäpden hem Aşgabat, gyda ýurtlarynyň arasyndaky otlylaryň ýeketek gatnaw tertibini düzmek we biletler satýan ekspres ulgamyna goşulmak baradaky şertnama goşulman gelýär. Hünärmen Türkmenistanyň sewit ýurtlary bilen aradaky netijeli hyzmatdaşlyga goşulyp bilmezliginiň düýpli sebäpleriniň bardygyny belledi. Birinciden yurt yapık ve Türkmen rejimi ilatın goňşy yurtlaryň raýatlar bilen gatnaşyk gurmagyny halamaýar. İkinciden Türkmenistanda henize bugüne çenli valutanyň erkin çalşygy ýola goýulmady. Netijede halkara bank kartlary hem bizde tas dollugyna işlemeýär. Türkmenistan yurtdaky ykdysady kynçylyklary, agyr işsizligi, görülmedik zähmet migrasiýasyny resmi taýdan boýun almaýar we hökümetiň azat bazar gatnaşyklary, açyk kapylar siýasatlaryna ıgrarly bolup galýanlygyny öňe sürýär. Eger şeýle ıgrarlyk iň bolmanyny niýetde bar bolsa, yerli synçynyň we aýratynlykda gurulaşylan demiryol hünärmeniniň ananjyna görä halkara otlarynyň gatnawyny dikeltmek ören derwäs mesele bolup durýar. Azatlygyň habarçylary ýaşaýjylaryň ýurt içindäki demiryol hyzmatynyň derejesinden we fiilinden inni kän wagtary gaty nägiledigini habar berýärler. Häzirki wagtda Türkmenistanyň demir ýol ulgamy ýiti krizis halyna geldi. Terhetýaka şäherara sevitary otlulary tas düýbünden ýatyryldy. Aşgabat bilen welaýatlary günde bar ýogy bir gezek baglayan otly gatnawlary hem ilatyň islegini dolu öderden gatydaşdy. Dip yerli ýaşaýjy etdi.